Devran, Nuri, Han, kakanız bakıra, dil üstündenem, hat üstündenem, hiç yiğinden miras koymalıyıp aytmanır. Olsan Türkmenin de boyunca, hemme zadi, körpe kanı hoşraydık bolmaz mı ka? Mene karşı değil Yasuli. Aynı Kakam işsat yazmadık, aytmadık olsa Türkmençülüğü öyle bol vermeli orada. Melim arşı der. Onlar abi de hemmeniz. Hava radi. Hava näme netije geldiňiz? Netice mi? Netice mene hemme zaten yüz öndürdüm. O näme üçin? Sormana yüzüm yok. Şey diýsene. Yüz gören cennet görmez ipdirler. Hädi men oğlan yetişip gele. Sen soňala deden okmy? İdiyen. Ondan ha berilen zat satynyp 5 manat pul edinerler oýnatgy. Sen ne elladın ha? Beyli sözleri diýmene ne hep dilim var ya la? İcem kakam diýilka heýbir kapsynan bardyk mı? Eýtip beýtip bakara etdik. Yankı Amerika'da hemme kişinin yüzü bile terestiler. Oturulan hemmesi diýenlerler. 7 ýyllaba görünmediler. Ölünden sonra rahat paylaşmana gelirler mi kadip? Şu vaatlardan sonra men ne rahat sorayın? Hädi men çağılan yetişer. Ana şonu görersin. Şu gün barıp öz hakkın soramadyňa. Bayağı ökünörsin ha. Şeýle bir ökünörsin. Şonu sen Merkede ýadyňa düşmez. Başlasam. Ey. Vallahi. Nuri, yaşlılar gittiler mi? Hova gittiler. Hova näme netije geldiler? Bir derek netije geldiler. O näme diýdiň boldy? Cahi, tutuşluğuna hane verýärler. Vay bolayıpdyr begen aýdym. Näme begendim? Nämesine begendim? Hanım! Hanım! Şemme adamlığa hak yoktur. Kakamın zadi, bizim hem zadımız. Menem zadım. Men düşünmedim. Han kakan yürümekden galan soňam. Ýekejege de gaşyn çıtdyrman. Dünýeden ötünçe oň ýanyna bolup ähli hyzmatlaryny edennede. Onna bolmadyk hak seni ne edip bolýar? Hey! Bar gümün çeksanay! İnni senden akıl almalım o men. Hey senden masala soradım mı? Bu maslahatlar men tek zary bolsun. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Kakam senden razy bir boldumka? Han, adamlar azalanmasa bir salim diýiň alay. Din zalmana vakti yok. Kellede min pikir var. Näme üçin? Näme boldy? Doğullum, cahi bölmemi soruyorlar.
Haniyam hiç tat gerek däldiler diýdiňa. Yan gerek däldiler. Indi gerek diýerler. Olar meni gaty ynandyrdylar. Olardan edil beýle da garaşmakdym. Nädip 7 ýyllap gapyňdan gelmän ýene de bir daha tamakyn bolup bolýar. Seret, sen özüň gowulýansyň, merhem melada goşulyp oturjak gel. Ýöne, bölýän bolsalar böläýeli. Sebäbi biz sen kakyň azad üçin sereden nälersiz? Esasy zat ol bizden razy. Men hem şeýle pikir etdim. Esasy zat ejem kakam razy etdik. Razylanam öldürnen içdik. Allah egnimizden masmasın. Canımızsa başımız dik kesip ýörsek, biz bular ýaly jaý mümkin edineriz.